Pakistan indiki ýylyň dowamında Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň ýetatynda gazyň transport edilmegi we tranzit tölegleri, gaz geçirjini dolandyrmak düzgünleri şeýle inženerlik işleri boýunça ylalaşyklary gol çekmegi planlaşdyrýar. Bu arada Pakistan medeniýeti habar berýär. TOP proýekti boýunça işler şol sanda gaz geçirmek, gaz geçirji boýunça hyzmatlara degişli düzgünler, tranzit tölegleri boýunça ylalaşyga gol çekmegi we inženerlik işleriniň gutarylmagy 2018-nji we 2019-njy ýyllaryň dowamında başa barar diýip resmi çeşmeleriň aýdanlygy maglumaty berilýär. Şeýle Pakistanly resmiýetler TOP proýektiniň Pakistandaky bölegine degişli işleri amala aşyrýan kompaniýanyň Interstate Gas Systems Limited kompaniýasynyň inženerlik işleriniň düwüni tutanlygyny ma'lum edip, turwa liniýalary inženerlik üçinçilik we gurulşy işlerini amala aşyrjak kontraktorlaryň bellenmegine degişli prosesiniň başlananlygyny habar beripdir. Türkmen gazyny Awganistanyň we Pakistanyň üstünden Hindistana aktarmagy göz öňünde tutýan gaz turbasynyň 1814 kilometrlik umumy uzunlygynyň 800 kilometri Pakistanyň üstünden geçer. Pakistanyň TOP proýekti boýunça gazyň aktarylmagy, onuň tranzit tölegi we gaz geçirjini dolandyrmak düzgünleri barada ylalaşyklara ýakyn wagtda gol çekmek boýunça habar berilen soňky plandary Türkmenistanyň gaz geçirjiniň maliýeleşdirilmegini gyzgy wagtda doly üpçün etmek planyny eglan etmek ideýanyny gabat geldi. 23-nji maýda TOP gaz geçirji kompaniýasynyň ýerine ýetiriji müdiri Muhammed Murat Amanow maliýeleşdirme işleriniň şu ýylyň 3-nji çäreginde tamamlanmagyna garaşylýanlygyny ma'lum etdi. Pakistan TOP proýektiniň öz milli energiýa siýasatynda möhüm orun tutýanlygyny belleýär we onuň ýurdun geljeki energiýa zerurlyklaryny öpçün etmek üçin kuwatyny artdyrmagyna hem ykdysadyýety östürmegine umyt baglaýar. 2017-nji ýylyň dekabr aýynda Pakistanyň prezidenti Mamnun Hussein öz türkmen kardeşi bilen birlikde TOP gaz geçirjisini bellenen wagtyndan ýer gurmagyň möhümdigi barada bir pikire gelendigini eglan edipdi. 2015-nji ýylda düwü tutulan gaz geçirjiniň gurulşy birnäçe edek ýyda testirlipdi. Onun başda 2017-nji ýylyň aýagyna berilenen açylşy soň 2019-njy ýyla çenli süýşürilipdi. TOP-yň durmuşy geçirilmeginiň 2020-nji ýyla çenli ýyda testirlenligi 2017-nji ýylyň ýanwar aýynda eglan edilipdi. Pakistanyň Tebigy Resurslar ministrligi munyň sebäbini düşündirip 2016-njy ýylyň aýagynda Türkmenistanyň proýektiň maliýeleşdirilmegine degişli ähli meseleleri çözmek borjyny öz üstüne alyndygyny, emma soň ylalaşyň wagt möhletini ýene ýarym ýyl ýyda çekdirenligini ma'lum edipdi. Aşgabat TOP gaz geçirjisiniň gurulşynyň mali üçinçiliginiň 85%-ni öz üstüne alypdy. Galan ýurtlar onuň maliýeleşdirilmeginiň 5%-ni üçin etmek borjyny öz üstüne aldylar. Gaz geçirjiniň wagtyna degişli 8 we 22,5 milliard Amerikan dollary arasyndaky dürli sanlar berilýär. Türkmenistan TOP gaz geçirjisiniň öz territoriýasyndan geçýän böleginiň gurulşyna 2015-nji ýylyň 13-nji dekabrynda başlapdy. Ýurdun maliýe we ykdysadyýet ministrliginiň maglumatyna görä, Turwanyň türkmen böleginiň gurulşynyň 2018-nji ýylyň aýagynda tamamlanmagyna garaşylýar. Şu ýylyň 23-nji fevralynda gaz geçirjiniň Awganistandaky böleginiň gurulşy başlandy. TOP-yň mali üçinçiliginiň uly bölegini öz üstüne alan Türkmenistan mali çeşmeleri barada anyk maglumat bermeýär. 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Aziýanyň ösüş banky TOP proýektini goldamagy taýýardygyny ma'lum edipdi. Şol wagtda Hytaýyň CNPC kompaniýasy proýektiň gurulşy üçin Türkmenistana ýardym bermäge taýýarlyk bildiripdi. Şu ýylyň aprel aýynda Özbegistan TOP-yň gurulşyna gatnaşmak niýetiniň bardygyny ma'lum etdi. Mundan öň özbek resmiýetleri proýektiň operatory bolup biljegini we proýekte goşulmak barada özüne Türkmenistan tarapyndan teklip edilenligini ma'lum edipdi. Türkmenistan TOP arkaly ýylda 33 milliard kubometr gaz satmagy planlaşdyrýar. Tebigy gaza baý Türkmenistan häzirki wagtda gaz eksportynda diňe bir ýurda Hytaýa garaşly bolmagynda galýar.